Inni bir dem kararım yok, bu mendille durarım yok, bu sözden hiç havarım yok, havarsız binova kıldı. Ejemcanın özü çağa doğurup bilmeýärdi. Ejemcan bir ogla intizar bolup, munun üçin giýje gündüz dilek edipdi. Ol bu oglanyň maskaraçylygyny aýryp, ojaň mirasary bolaryna umyt baglaýardy. Onsoň men doğuldum. 10 aylyk keselben çağa ejir çekýärdi. Men bu maşgala ogurluk alındym. Şol döwürde owada ýaşaýan sada maşgalamyz bagtyň nämedigini bilýärdi. Meniň çağalygym ýagty gelecek baradaky arzu hyýallardan dolup daşýardy. Maňa bu hawary ilki kakam aýtdy. Meniň mähriban Ejemjanyň gözleri kör bolup başlapdy. Men onuň indi nähili boljagyny gözüňme hiç getirip bilemokdym. Ol tümlüge gaplanyp nädip ýaşarka. Şondan köp wagt geçmänke men sınıp otagyna otyrdym. Şol gün meni öýe ir alyp gaýtdylar. Öýde körejem maňa daýymyň ýok bolandygyny aýtdy. Men muňa dogry düşünmesemne, onuň gidenligine, onu gaýdyp görmejekdigime aklym çatýardy. Men Hudaýdan näme üçin ölüm bar? Beýgüne adamlar näme üçin ejir çekýärler? Durmuşyň manysy näme diýip soradym. Meniň ejem ören takwa aýal bolan soň maňa köp zatlary öwretdi. Cennete etmek üçin geçilmeli sırat köprüsü barada onuň aýdanlary gözüm öňünde edil canly surat kimin geçýärdi. Bu köprü gyl ýaly iňçedi, gylyç ýaly ýitidi. Aşagyna bolsa dowdagyň gowy lowlap ýanýardy. Durmuşda käwagt umyt arzularymyzyň bary uçudun garasyna hallan atýan ýaly görünýär. Bu soraglaryň jogabyny ençeme ýyl agtaranymdan soň men ayaga galdym. Köşümi arasalap, täze penjemi giydimle atyr sepindim. Men gaty ýaşdym. Ýaňy bir 17 ýaşymdadym. Arzularymı ermek wagty gelip ýetipdi. Men okuwa girmek üçin arza berdim. Bar güýjümi, ihlasymı okuwa gönükdirdim. Men hatta klassdaşlarymyň barynyň üstün çykdym. Başymy dik tutdum, sebäbi men hukuk fakultetine girmäge çemeleşýärdim. Men oňa girämelidim. Men durmuşymna şondan başga maksat bardyr diýip pikir de etmeýärdim. Garaşylan gün ýetip geldi. Yüregim gürsüllep agdymdan çykajak bolýardy. Egzamine girenimne ähli güýjümi bir ýere toplap jogaplamy ýazmaga başladym. Men her sahypany dolduranymna arzum gözümüň öňündedi. Egzamini tapşyranymna meni buýsanç duýgusy gaplady. Emma bar arzularym puç boldy. Meniň para bermäge pulum bolman soň okuwa girip wezip edilmek niýetim başlanman tamamlandy. Sussu peslikden başymy galdyryp töwerek taşyma garanymna köp dostlarymyň içkiden, neşeden, meylislerden dolu biperwah durmuşda ýaşaýandygyny gördüm. Men öz ýanymdan durmuşyň manysy belki şudur diýip oýlandym. Men olara goşulyp arak içip keyip sapanyň ýyzyny entemäge başladym. Biz keyip çekip hahaýlap gülýärdik. Emma özümdäki biraz pulu şeýle biýdüzgünçilige sowurmak bilen men öz arzumdan, maşgalamdan iňerwedide Hudaýdan daşlaşýardym. Giýje ýeke galyp kölegelere çiňerlip seredenimne özümi tümlüğün girdabyna batyp barýan ýaly duýdum. Yanıp perwan dek herdem, yüregim doldurup yüzgam, kaddym ham, gözlerim pürnem, bu canymga jepa kıldy. Yaz pasly yetip geldi. Bayırlar dereler kış uykusundan oyanıp canlanıp başladılar. Eýsem bularyň barynyň haýsydyr bir maksady barmyka? Yaz pasly meniň köňlümi de oýardy. Hudaý meni maýa atly gözel bir gyýda duşurdy. Bizi kimiz ajaýyp durmuşa gadam masy. Başgalamyz ularly.
Ayalımın doğanı aşır menin can doğanım ýaly boldy. Men özümiň oğlup almışym ýadyma düşdi. Ol diýsen tebii bolupdy. Men edil şu maşgalada doglan ýalydym. Öňne soňda duyan ajaýyp zatlarymyň biri de 20 ýaşanynda ajaýyp gyýdym Şahira doguldy. Çağa dogulanyna onuň kakasy dogulýarmyş diýip aýdýarlar. Kakanyň şeý diýip gaýtadan dogulmagy maňa soňra baştan geçirjek başga bir gaýtadan dogulşy aň ýetirmäge ýardam berdi. Bir näçe ýyldan biziň oglumyz doguldy we aýalym ýene birine göwrelidi. Emma bu göwresindäki çağamyzy maşin betpagtlygyna ýitirdik. Durmuşda ýowuzgyş ýaly başymyza köp türlü ýagdaýlar gelýär welin. Olar hiç gutarmajak ýaly. Hudaý bilen aramyzdaky içinde dowda hoda alawlap duran düýpsiz çuňluk şol öňküligine galypdy. Şeýle bolan soň durmuşdaky ýaşy zatlaryň bary jennetiň bir salymlyk tagamy ýalydy. Men İslam dininiň köp parzlaryny takwalyk bilen berjä edýärdim. Emma Hudaý şonda da menden edil ýyldyzlar ýaly gaty uzakdy. Men dini muallimlarimdan köp zatlar soraýardym. Emma muňa garamazlar. Özümi süýşüp barýan çägäniň üstünde duran ýaly duýýardym. Sırat köprüsü göz öňümden giden okdy. Men özümiň ýa-da ýakynlarymyň ondan geçip biljekdigi babatda umydim ýok diýen ýalydy. Şöhrat, meniň sana aýtmaly bir habarym bar diýip aşyr meni bir gyra çekdi. Men onuň ýüzünde şeýle aýgytlygy heniz görmädim. Ol maňa Hudaý alyp barýan göni ýoly tapandygyny aýtdy. Men aşyr nädip şeýle ýoly tapyp bilýärken, biz onuň bilen din barada ýekeje gedekde söhbetleş bolmandyga. Ol maňa İsa Mesih Hudaýa alyp barýan ýol, Hudaýa eltýän köprü diýip aýtdy. Men diýäniň näme? Sen orslaryň dini barada aýdýarmyň. Aho, biz türkmene diýdim. Men gahardan ýaňa ýarlaýjak boldum. Eger ol meniň aýalymyň dogany bolmadyk bolsady, men onuň dullugyna ýelmärdim. Emma aşyryň hereketleri gaty aýgytlydy. Gaharmy getirýän zatlaryň iň erbedide meniň öz delillerim maňa inandyrıcı däl bolup görünýärdi. Men İsa Mesihiň Gurhanyna gaty wajyp orny eýleýändigini inkar edip biljekdär. Ol gaty köp gudratlary görkezdi. Şeýle gudratlary başga hiç kim edip bilmäni. Mundan başga da ol gaty halal, mukaddes durmuşda ýaşapdy. Sırat köprüsünden geçip biljek ýekete adam İsa'dy. Oňa hatda Mesih, kalimat Allah hem diýerler. Muňa düşünmek bilen men İsa'nyň durmuşyny we taglimatyny öwrenmekliň musulmançylykda ösmeň bir bölegidigini bilýärdim. Biz aşyr bilen İsa barada Injile görä döredilen çeper filme seretdik. İsa'nyň aýdan her bir sözi ýüregime jünk boldy. Onuň sözleri meniň ömrümi keskitli baky özgertdi. İsa Mesih şeýle diýdi: Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size dinçlik bereyin. Men şeýle dinçliga gaty zardym. Men İsa, men şeýle dinçliga mätäç. Men seniň sözlerine inanýarym. Men sana durmuşumy tapşyrjak diýdim. Men dilek edenimden soň meni ömrümde ilkinji gedek üýtgeşik bir rahatlyk bilen ruhlandyrıcı umyt gurşap aldy. Men bu täzeligi aýtmak üçin şo wada ejemiň ýanyna howlukdym. Şimdi bütünley kör galyp, munyň jogabyny agtarýan ejem paýlaşan habarymy gaty ünsli dinledi. Men oňa İsa Mesihiň aramyda iýberilip ölümi ýeňendigini we Sırat köprüsünden geçerimi diýaly, onuň Hudaý tarapyn bize berilen köprüdigini aýtdym. Ejem, ine, bizim umyt baglap garaşan habarymyz, muny türkmenlerimiziň baryna eşitmek gerek, diýip şatlykdan ýaňa gyýgyryp aýtdy. Men bu habary tutuş maşalam we dostlarym bilen paýlaşyp başladym. Adamlaryň köpüsi maňa bir geňsi garap üstümden gülýärdiler. Meniň dostum Murat bolsa meni ýaňsylap,
"Şöhrat, seninle orsorun ruhansy bolaýdymmy?" diýerdi. Emma bularyň bary meniň parhyma da däldi. Biziň köpüýimiz bu habara inanyp, durmuşymyzy İsa Mesih'e tapşyrdyk. Ayalym, ejem, ayal doganlarym we dostlarym bilen nahar ýemek, Hudaýa doga okap, oňa secde etmek, mukaddes kitaba okumak üçin bile ýygnanýardyk. Özümiň duýan şol şatlykdyr, rahatlygymyň başgalara hem iýnendigini görmek meniň üçin ullakan bagtdy. Dünýäniň bir bölegi olan biziň topragymyzda da Hudaýyň maşgalasy döredildi. Dünýäniň dürli künjeklerinde ýaşaýan adamlar haýsy dile ýa-da medeniýeti degişligine garamazdan Hudaýa secde etmek we onuň bilen İsa Mesih arkaly berilen gatnaşygy toýlamak üçin bile ýygnanýarlar. Meniň ýaly, biziň de hemmämiz İsa Mesih arkaly Hudaýyň şol bir maşgalasyna kabul edilýäris. Bu wakalardan soň men iman ädimine edip, hukukçu bilim baradaky arzuwma dolanyň. Men gudrat bilen halkara hukuk fakultetine okuwa girip, onu tamamladym. Meniň iş derejem gaty ösüp başlady. Adamlar haýsydyr bir hoş sarsydyň, uruşda maýyp bolan veteranyň we körenäniň oglunyň şeýle derejäne edip ýetendigini biljek bolup adara galýardylar. Men hoş sarsyz däl, men ogluk alındym diýip jogap berýärdim. Ejem meni gaty söýen soň meni, ýagny hiç sady bolmadyk ejizce bäwege öz maşgalasyna ogluk aldy. Edil şeýle tärde Hudaý hem meni söýen soň hut özü meni öz maşgalasyna ogluk aldy. Men ata bolanymdan soň gaýtadan doguluşy baştan geçirişim ýaly şinni Hudaýyň perdendi hökmüne gaýtadan doguldum. Hudaý Adam ata we Howwany şol günäni etmälke, olar bilen ýakyn bolşy ýaly biziň bilen hem ýakyn gatnaşyk saklasy gelýär. Şonuň üçin hem biziň aramyzda İsa Mesih'i iýberdi. Günäler netijesinde Hudaý bilen insanlar arasynda bozulan gatnaşygy İsa Mesih dikelip, utancymyzy aýyrdy. Ol bizi Hudaýa alyp barýan dogry ýol boldy. Umidsizligiň bary ýok boldy. Hudaýyň huzuryna körlük zymzyýat boldy. Beýik bir nur gördü. Tümlükde gezýän halk, tüm garaňkylykda ýaşaýanlaryň üstlerine nur saçyldy. Tümlükde mesken tutan halk beýik nur gördü. Tüm garaňkylykda ýaşaýanlaryň üstlerine nur saçyldy. Bu biziň taryhymyz. Gadyrdan ýyleşim. Muny sana da hödürleýäris. Siz hem İsa Mesihiň Hudaý bilen ýaraşdyrýan habaryny meniň ýaly kabul edip, Hudaýyň maşgalasyna goşulmak isleýäňizmi?